Türkmenistana täze okuw ýylyna taýýarlyk görýän maşgalalar keselçilik we yaramazlygyny galýan ykdysady şertler sebäpli dürli aladalar başdan geçirýär. 7 awgustda Azatlyk radiosynyň habarçysy hökümetiň 25 awgustdan başlap mektep bazarlaryny açmagy, şeýle-de olarda çağalaryň okuw eşiklerini depter, galam we ruçka ýaly okuw esbaplaryny satmagy ýoly goýjakdygyny aýdylýandygyny, marada adamlaryň täze okuw ýylyna taýýarlyk görýändigini habar berdi. Ýöne keselçilik we pulsuzluk ýene atalary aljyraňy ýagdaýa salýar. Ene atalar näme etjeklerini bilmeýärler. Bir tarapdan tozonjy atly kesel bar diýip ene atalar çağalaryny toý we ýas üýşmelerinden gorap ýör. Beýleki tarapdan olaryň ellerine pul ýok diýip habarçy habar berdi. Türkmenistanyň Saglyk Ministrligi koronavirus pandemiýasynyň fonuny ilata tozondan goramagy maslahat berip gelýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ýüze çykan ykdysady kynçylyklar we ýurtdaky ýowuz durmuş şertleri sebäpli köp sanly EJKK çağalaryny olaryň ene mamalaryna tapşyryp eklenç gözlegine daşary ýurtlara çykdy. Olaryň çağalaryna ene mamalar seredýär. Olaryň arasyna okuw eşik satyn almak üçin çağalaryň EJKK-laryna jaň edýän we pul soraýan adamlar bar diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde daşary ýurda giden Türkmenistanly EJKK-lar öz çağalaryna dogan garyndaşlaryna keseliň ýoklaşmagyndan howatyr edýär. We ene mamalar bilen habarlaşyp çağalary okuwa uğratmadlygy tapşyrýarlar. Ene mamalara kyn bolýar. Olar çağalar okuwa üstde kem görmeýärler diýip habarçy ençeme marly maşgalanyň başdan geçirýän ýagdaýlaryna salgylanyp habar berdi. Beýleki tarapdan habarçy bilen töhbetdeş bolan ýerli ýaşaýjylaryň ençemesi eklenç üçin daşary ýurtlara giden dogan garyndaşlarynyň maddi kynçylyklary sebäp bolýanyny gurrun berdi. Daşary ýurtlarda da karantin sebäpli köp işleri ýapyk diýerler. Daşary ýurtlarda işleýän EJKK-laryň çağalaryny ugrutmagy pullary ýok. Şol sebäpden adamlar näme etjeklerini, nireden pul aljaklaryny bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady çökkünligi açaçan boyun almaýar. Ýurtda giň ýaýran işsizlik sebäpli daşary ýurtlara giden türkmenistanlylar ýyzy galan howsarlaryny, dogan garyndaşlaryny we bala çağalaryny maddi kömegini ýetirip bilmeýän wagty ýurt içindäki işsiz hojalyklaryň keselçiligiň we pulsuzlygyň derdinden kötenýär. Hiç ýerde işlemeýän hojalyklaryň näme etjeklerini bilmeýärler diýip habarçy habar berýär. Ýurt içinde dowam edýän agyr şertlerden çykalygy gözleýän, soraklaryna jogap tapmak üçin çydalaşýan hojalyklar täze okuw ýylyny, çağalaryny, köne eşiklerini, tapan tuponlaryny geýdirmegi planlaşdyrýarlar. Ýöne köwüşi näme etmeli? Ortaça köwüş dukanlarda 300-400 manat aralygyna bahalanýar. Inni dukanlar depteri, ruçka galamy kardyna ýazyp bermeýär diýip bir marly ýaşaýjy anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeşlikde aýtdy. Olardan daşgary ýurtda adamlara köpçülik ýerlerine maska giýmek talaby giridildi. Okuw başlanyny her 2 sagatdan okuwçylar maskalaryny çalışmaly bolarlar. Maskada mugut berilmeýär diýip bir magary fişgary anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Maskalaryň arzany 5 manat, her çağı üçin adından 3 maska gerek diýip habarçy bellädi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi täze okuw ýylyna global pandemiýa döwründe orta mektepleriň meýilleşdirýän iş tertibi barada hiç zat aýtmaýar. Mundan ozal 4 awgustda Azatlyk radiosynyň lewapdaky habarçysy bilim we terbiýeçilik edaralarynyň işgärlerine salgylanyp öňümizdäki okuw ýylyna vilayatyň çäginde mekteplerde sapaklary online tertibe geçirmegiň gödüňünde tutulýanlygyny habar berdi.